Dünyada şeýle bir ýurt bar. Gözler rowşanalar onuň meňdinden. Aýlangyň jahany keşdet äleme, ýene oňa alyp geler mendiller. Batın bolup çapar şadat atlary, hallary Allah mehirdeňinden gözelligiň ýurdy, söýgüýüniň ýurdy, behişti görjekler muňa gelsinler. Gelsin köňül içre hoş niýet betler. Gelsin bagtyň keşfin synlamak ötläni. Dünýäde şeýle bir ýurt bar, Türkmenistan. Assalamu alaikum mehriban ýeşler, ýeri watandaşlar gaderli, Aşgabat ýerleriniň hormatly tamaşaçylary. Salam, hormatly prezidentimiziň saýatynda halkyň arkadagy zamanaty ýerlerine ýetilýän belet tepkitleriň, ötüşleriň şaýady bolup ýaşaýan mehriban watandaşlar edidileşler. Sizde hajaýyp zamanamyzda halkyň arkadagy zamanaty ýerimizde sirinker bileňiň atpalan, arsgaly döwlet ojaklaryňyzda elmudama şaýylyk sesleriniň, ýene hudularynyň, türkmen aýdymdyr sanaryň kemişe ýanglan turmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Bizi özüşüň belet tepkitlerine sara alyp barýan, gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak, ýyl wagtly, ýurt ähmiýetli tutýan tömheşleri elmudama rowaşlyklara betlensin. Ajenet, paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň gözelligini wasp etmedeki şahyr, aýdymçy ýok bolsa gerek. Elbetde Nur Muhammed, Aşgabat şäheriniň gözelligini wasp edýän aýdymlary iýleşlerimize getirmek maksady bilen Aşgabat ýerleýilimiň durajylyk toparynyň taýýarlan Aşgabat agşamlary atly aýdym taýly gepleşigimiziň nowbatdaky sany siziň dikkatyňyza ýetirýän. Gepleşigimiziň bu weleki mehmany hormatly arkadagymyň aglanyň Türkmeniň 6 nafar bäýatçylygynyň şäherlerine geçirilýän ýanglan ýarym telewäsleşiginiň 2019-njy ýyl tapdarynyň ýeňjiti Edip arkadagymyň şahat ýarpaýynyň eýeti äger bu wagtda bolsa paýtagtymyzyň gözelligine gözellik, görküne göp goşýan baýry okuluk mektepleriň biri bolan Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň bagtyar talebi Garajaýew gatnaşýar. Garaja bizi gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Ajaýyp eserleriň ýüze çykmagy üçin zähmet bilen zekin biri bilen aýrylmaz baglanşykda bolmaly. Aýratynam aýdymsa sunugatyny tebiği üşük gerek. Şol siziň döredijiligiňizde tebiği zekiniň ýüze çykmagyna näme sebäp boldy? Sunugat adamsynyň çağalykdan arzu etýän zady bolýar-da. Bizem şonýaly çağalykdan bir aýdymsa bir howasymyz artyp, howasymyz bolup çağalykdan bizem halipalary ürjedip diňläp teleýaýlymlara seredip aýdym aýtmany bolan howasym hasam artdy. Şeýdip aýdym aýtmana başladym. Başgalaňyzda aýdym saz bilen meşgullanýanlar barmy? Daýlan bar. Olar atlanyrsaňyz. Daýlam aýdym saz bilen meşgullanýarlar. Berdi Tuwaqyf bar. Bayram Murat Tuwaqyf bar. Galybertede Agam Beyjan Garajaýew bar. Olam maňa kän aýdym zadyň bir inçe tilsimlerini öwretdi. Elbetde garaja şol çağalykdan kalbyňyzdaky şeýnelerini arzuwlaryňyz bugünkü gün öz netijesini berýärdi. Ha. Aýdym saz insanlara ruhy lezzet paýlaýar. Elbetde hoş şonuň üçin hem biz owadan aýdymlaryň, owadan sazlaryň aşygy. Mehribanlar şu ýerde biz Garajaýewiň ýerine ýetirmeginde ajaýyp aýdymy dinläýin. Bahadır meni yollan yoluma Ardım budur şöldür kavruya düşteme Ey aşık benim rekmeylan halime Mızhapırın şöldür kavruya düşteme
zalim elemi dolan Nice düşmanları dir kullanır Ay bir hayalim tevşedim yar bilinle Edir olun şeyle kereyet isteme Ay tağir diyer bir akıllı bu cani Aman bu cani Ey canım olsun zehre kıydın kurbanıyım Ey aşık olan çeker çok çok armanıyım Armanım yok zehre kıydı kavuşsamı Ey aşık olan çeker çok çok armanıyım Armanım yok zehre kıydı kavuşsamı Min nadey ağyarey Araca ustaatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym üçin köp sag bolsun aýdýar. Bizem size dörüjlük toparmyň adından sunat eliminden mundan meýlägem diňe üstünlükleň ýaran bolmagy size tüýsürüňizden arzu edýär. Sag bolun. Araca bagşylyk sunugatyny sunat eleminde haýsy ýollardan aýdymlar ýerine ýetirýäňiz? Men tamana ýolundan, ahal ýolundan, has ahal ýol özüme ýakyn görýän, ýöne esasy tamana ýol özüme ýakyn. Tamanadan köpräk aýdylýar. Ahal ýolam ýöne goýamyzok, ahal ýolam ýokman aýdylýar. Hormat goýan iki ýolda. Elbette, hoş awazly aýdymlary dinläninde şoň içine girenin duymaň alýan. Siziň özüňiz gowurýan aýdymçylaryňyz, başlaryňyz barmy? Halipalar ahal ýolundan halipa bagşylar Türkmenistanyň halk artisti Taqjep Barow, Mäne Garaýew, orada gelilýär. Araca döwürde şaýpalardan kim adat bilersiň? Döwürde bagşylardan Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidow bar, Parahat Çygyň, Qiyas Durdiýew bar. Şu halipalary ürjet dinleýär. Özüňiziň erketip bilýän saz orallaryňyz barmy? Dutar saz urany çalýan. Elbette, dutar bir türkmen için ula ähmiýeti eýe bolup durýar. Siziň hem şondan bir başalyp çykmaňyz bizi diýseň begendirýär. Sady gowun berip täkide kalbyny sunugata bagşydan insan hak tarapyndan berilen zehinden üşükden serpaýly bolup durýar. Eger şeýle bolmasa sunugat diýil ummanyň bir goýunyna aralaşmak aslan mümkin näl. Size şeýler aksawal bilen ýüzenesim gelýär. Zehinmi ýa-da zähmet? Şolaň ikisem bolmaly aýjanna. Sebäbi adamda zehin bolsa, zehinin kämilleşdirip bir üstünni işläp, zähmet çekip öň doýan maksadyna ýetip bolýar. İlk külene zehinin bolmaly. Zehinden soňam zähmet çekip maksadyna ýetmeli. Elbette, sunugat ýoly tebigy zehini, tebigy üşügi, erjelligi, gözeligi talap edýän ýol. Halkyň göwnünden turjak aýdymam, şygyram, umuman sunugat eseriniň islenligi zähmet bilen zehin sazlaşany döreýär diýsek ýalňyşmasak gerek.
Ey akıl olsun yaşlara yendim ol akmadım azan bileney hareyli. Ay sınacaklar ne diyarın cemali cemali. Ey var şimdi gizli zarili zarili. Ey köngülüm karar tanmaz bir pınhan yerde. Ey köngülüm karar tanmaz bir pınhan yerde. Kervan yatağa bilmez korkulu yerde. Yer yerde. Ey malikeni parmak olsun namazda. Namarda. Ey namardıydı zehrişe areylir areylir. Vaktin kulil küvedimli gözley. Ey malın erkedil küvedimli gözley. Yansını tariflat yamanı düzley. Gel düzley. Ey aklın bolsa berekete atıla atıla. Ey kızı seni halk içinde araylir araylir. Ey akıl olsan berekete atıla atıcık hüzle. Ey köpü seni halk içinde araylir araylir. Ah yarey. Ey bir fıratın senin halında sonra. Sana dost vermek. Ey beyler
vefa verme gönlünü. Ey bela yok tanıştığını dostmeme şan oğlu. Ey yanatan dedin etti fenale. Ey fenale, ey fenale, baktığından güneşli lavlu cemala. Oğlum yetişebilir kemala. Ey peyda yoktur veden gazını dostmeme şan oğlu. Ah yarek, ey gulvadin aknedir havretme. Ey haretme, bir vurul bir vefa edin yavretme. Ey inni oğlum sana dedim çevretme. Ey şekelinli vazana sonu dostmeme şan oğlu. Ya ay inni bak inni oğlum sana dedim çevretme. Ey peyda yoktur gözden kaçtığını dostmeme şan oğlu. Kalpten çıkan setirler zıvana aydın bolup geçenne onun lezzet hasy üýtgeşik. Aýdýan insanyň päp göwnünden çykýan buýsanç daşda borawan gurşa balýar. Häzirki wagtda haýsy aýdymyň üstünde işleýäňiz? Haway cennet men halkyň arkadagy zamana saatly aýdymyň üstünde işläp ýöz. Ýakyn günlerde halk köpçüligine teleýaýymlaryň üstünden ýetirer diýip umyd etýän. Ýurdumyzyň gözel paýtagty Akşefermen Aşgabat hormatly prezidentimiň tägallasy bilen düýüp götür derejede ösüşlere eýe bolýar. Ady äli misra aýdym bolup ýanglanýan Aziýanyň merjen şäheri Aşgabat abadançylygyň, afudalygyň bagtyň şäheri. Elbetde, gözel paýtagtymyzyň ak mermeri örtülen binalaryň sanawy boýunça Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna girizilmegi biziň hemmämiziň başymyzy göwe diýerýär. Garaja sizden bir Akşefermen Aşgabatyň goýnundan işleýäňiz, döredýäňiz, ajaýyp aýdymlaryňyz bilen bir halk köpçüligini begenlerýäňiz. Şeýlede bir Türkmen döwlet beden terbiýe we sport institutynyň bir Bahtyar Talip hökmünde bilim alýäňiz. Şular dogrusynda söhbetleşigimizi dowam etdik. Dogry bellek geçýäňiz. Aşgabat şäherimizi görmäge göz gerek, tariplemäge söz gerek. Aşgabat şäherimiziň owadan suw çuwdurmalaryny tapqyr ýaşamaga berilýän ýaşaýyş jaýlamyzy göreninde göwnüň alkynýar.
her bir açılıp ulanmaga berilýän desgalarymyzda açılış dawaralarına täze aýdymlar bilen çykyş etýär. Döwrüň ösüne öz sesimizi goşýar. Araca biz bilýäs, her insanyň durmuşynda ýaty galyjy, gyzykly, ýatdan çykmajak bagtly pursatlar bolýar. Siziň hem durmuşyňyzda bagtly pursatlar bolan, şolar dogrusyna belli geçdiňiz, ýeten üstünlüklerinizi, belen sepkitlerini iýleşdirmeli ýetirsek. Köp sawar Nur Muhammed gowsara berdim. Men iň bir ýatdan çykmajak bagtly pursatlarymyň biri hormatly arkadamyzyň yglan eden türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çäklerine geçirilýän 2019-njy ýylaky ýanglan diýarim telewäsleşigine gatnaşyp biňji bolmak bagtymy ýetir etdi. Şol pursat näme duýgun başdan geçirdiňiz? Bir ýatdan çykmajak gullan biri boldy da. Çekken zahmetimize ulu baha verilmeli. Bizim ondan meylagan bir sonugat älemine işlemeye kuvvet öğretti. Şaher paylarınızın iyidir grup olsun. Bundan ölmeylek, işte durmuşta ulu üstünlük görse yaran olsun. Tamam. Bir nurana aydım laledir hudu. Nurani hudu da baktınız şudu. Dünyama nur çaydı enanim öldü. Seni yüreklerin armağanı saydım. Aydım. Göden aydım men seni saydım. Ovadın dınzayan bir şirin alham. Ol teşne dünyana mülayim melhem. Senin hakaşığın bol yarın men hem aydım. Göden aydım men seni saydım. Näzik gusta, hem gögünlüň şady bar. Bokurdukda gaýlatmagyň dady bar. Sende öňe bir ýetgeşik jady bar. Aydym bilen şygyryň nikasyny gaýdym. Aydym, göden aydym men seni saýdym. Garaja sadyň öz dili bar. Ol köp sady sözsüz düşünýär. Sada inçeden düşünüp ony dinlemekden öz bolşuly lezzet alyp bilýän adamyň içki dünýäsi hem baý bolýar. Sonudyň beýle görnüşlerinden tapawutlykda saz duýgu öğretmäge okuyuply. Bular barada näme aýdyp bilersiňiz? Elbetde Nur Muhammed. Her bir insan öz ýüregine golay saz guralyny görse, ýüregi olsun ýa-da. Çünki sazda kudret bar, jady bar. Ol her bir insanyň kalbyna uly orny eýleýär. Garaja dogry belleýän şahyrlar hem şeýle bellek geçýän. Aýdymlarda gudrat bar, jady bar. Aýdymlarda özüni çekiji bir güýç bar. Ýol beriň aýdyma, ýol beriň sada. Çünki aýdym saz durmuşy döndürer ýa-da. Nähriwanlar Aşgabat akşamlary atly aýdym sazly gepleşigimizde Garajaýewiň ýerine ýetirmeginde aýdym dinläliň. Gözüm açtım ayıma, ey ölüm yaşıdır.
Hormatly prezidentimizin taýta tagallary netijesinde Türkmenistan dowlatymyz bir daşary ýurtlara da öz gasasyna giňden açýar. Biz muňa her bir adamda şaýat bolýar. Şeýle wakalar her bir döredijlik adamsyny hem bir bihal goýmasa gerek. Daşary ýurt aýdymlaryny ýerine ýetirýäňizmi? Dowlat derejelerine uludan geçirilen çärelerinde, bayramlarda çykyş edemizde şonna Kazak diline aýdym ýerine ýetirdim. Ondan garaja bir sözümüz gurup bolmaz ýaly, şu Aşgabat akşamlary atly aýdym saatly gepleşigimizde ýerine ýetirip berseňiz. Baş üstüne. Garaja öňüňizde goýan maksatlaryňyz bardyr, şular dogrusyna da belli aýsaňyz. Öňümize goýan maksadymyz bir täze aýdymlarymyz bilen halipalaryň aýdyp geçen aýdymlaryny bir täzeden bir öwüşüni berip aýdyp halk köpçüligine ýetirmegi özüňimde bir uly maksat goýan. Ata-babalarymyzyň aýdyşy maksada murat diýilişi ýaly maksadyňyzyň murat bolmagyny edýän arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny tüýsüremeden arzuw edýär. Sunugat äleminde mundan meýlägip diňe ulsunluklar size ýar bolsun. Sağ ol. Aýdýan aýdymlaryňyzyň gözeligi ömrüňizde nur çaýkyn, kesingizden kemal tapyn, okuwňyzda, işde durmuşda ulu üstünlikler size ýaran bolsun. Sağ ol. Biz ýaşlara okumagy, döretmäge, arzuw maksatlarymyza ýetmäne uly mümkinçilikler döretip berýän arkadagy serdarymyza hormatly prezidentimize köp sağ bolsunymy aýtýan. Goý hormatly prezidentimiziň jan sağ bolsun, başlyk bolsun, tutýan tutumly işleri el müdamara waşlyklara wetlensin. Köp sağ ol Garaja, arzuwlaryň hasyl bolsun. Ýetleşigimizde gatnaşyp beren gazakly täsirli gurulmagyňyz üçin, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin bizden size döwürjükde pormagyň adyny minnetdarlygymyzy bildirýär. Alyp barýan işiňizde, okuwlaryňyzda, sunugat äleminde mundan meýlägim diňe ulsunluklar siziň ýaranyňyz bolsun. Sağ ol. Aşgabadım, dünýä senin haýradyň.
Güllerden bedelen ajat çarbağın, aydym seni bahtiyarlyk eýýamyň, saýaň cennet, seýnaň mermer Aşgabat. Mähleban adamlar alha Aşgabat akşamlary atly aydym sady getleşigimiziň hem ahyryna geldik. Bize döwletli döwranyň goýnunda ýaşadýan, hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, il wagtly, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmadama rowaşlyklara wetlendigini tüýsürekden arzu edýär. Garaja gepleşigimiziň ahyryna da Türkmen milli aýdymy bolan kuş depdi aýdymy ýerine ýetirdiňiz. Şonuň bilen gepleşigimiz jemlesek. Başsyna Ortadan peýdalanyp Türkmen halkyny şeýle owadan asuda, bahtiyar durmuşda ýaşadýan, bir ýaşary okumaga, öwrenmäne, faýla bilen kärmede halal rahmet çekmäne döredip berýän ajaýyp mümkinçilikler üçin arkadagy ferdarymyza, hormatly prezidentimizde köp sag bolsunlar diýär. Arkadagy ferdarymyzyň hormatly prezidentimizden jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan her bir belen tutumly işleri elmadama rowana ýollarda rowaşlyklary wetlensin. Berkarar elimde eri ýurdumda bir suprada taýýar kılınsyn aşlar, ýyly agdy berlik ýurda awatlyk baky nefi etsin, bähram ýerleşýär, ýyly üçin ahlasyny gaýgyrmaly. Şu topragyň halal duýdun nadanlar ak görekden hyzmat edelen watana saglykda görüşeliň, toýlarda görüşeliň, eri adamlar ýene ýaşy günlerde, toýly günlerde, bakly günlerde Aşgabat teleýüminde görüşýänçe hoş, sag bolun. Ayalley, canalley, vatanımda toybuney. Ayalley, canalley, vatanımda toybuney.